Hemmeňize salam. Zaýapbas kanalyna hoş geldiňiz. Siz bilen Ataş Gappasow. Soňky wagtda rap sungatyna, türkmen rap sungatyna bolup geçen wakalar, hadiseler hakda öz pikirimi aýdasym gelýär, öz pikirimi siz bilen paýlaşasym gelýär. Bu wakalaryň sebäbi men pikirimçe Espitiriň iBeýleki köne mekdebiň uçaşnikleri bilen çykaran köne mektep aýdymy klibinden başlady. Klip moşny. Aty moşny. Şo taýda kommentariýada köp adamyň ýazmagyna meňem şo pikire goşulýan ýekeje uçaşnik etmedi, olam saýyk däli etmedi. Oňam sebäpleri meň pikirimçe saýyk däli birinjiden şol wagt Türkmenistanda däli, ikinciden saýyk däli kliba düşmäni absolutny halana. Soprano aýtmagyna görä saýyk däli, saýyk dälinden soprano sorapdyr. Tipa näme üçin klip çeken ok, näme üçin kliba düşen ok bat diýipler. Şonda saýyk diýipdir, tipa maňa gerek gel, tam izwesnistem gerek gel, ýüzümi tanalmagam gerek gel, maňa interesim däl o zatlar. Öz içimden gelýär, men çykarýan bolly, men kliba da düşesim gelen ok, maňa hype'am gerek gel, trendem gerek gel, başga zatlaram gerek gel diýipdir. Oňa düşünse bolýar. Ýöne ýene bir zat edip bilerdi, nidaňy täze ýüz bilen Garagumda diýen klibi çykdy. Şo taýda däli kliba düşen. Men pikirimçe däliň özü düşen, jettam w Amerika studiosuna şo taýda tam düşen. Может быть, hiç kim объяснение beren ok, düşündürüş beren ok, tipa tam может быть däl rol. Ýöne men предполагаю, men pikirim, что däli Amerikada bir studiýa, şo taýda şo Garagumda diýen klip üçin video çekýär. Köne mektep aýdymyna gaýdyp geleli, köne mektep klibine gaýdyp geleli, sebäbi o taýda aýdymam güýçül, klibam güýçül. Soňky ýalňyşmasam 5 ýylyň içinde äpäje men öz pikirim, men pikirim ýalňyşam bolup biler, siz alalaşybam bilmersiňiz. Siziň öz pikiriňiz bar, öňeňiňiz bar, men oňa hiç demedem ok. Soňky 5 ýylda iň gowy çykan klipler aýdymlaryň biri. Может быть, tam top üçin ikinji ýerine, birinji ýerine bolýan biler. Sebäbi näme üçin men özüme näil düşünýärem? Sebäbi köne mektep aýdymy klibi çykandan soň köne mektebiň rapperlary oýandy. Ikinciden hem täze mektebiň rapperlaryna gowy bir bat beripdir, bilýärmi? Bizem indi galmaly, etmeli bir zatlar çykarmaly. Soňky 6 aý alsak, 6 aýyň içinde türkmen rap sunugatyna gaty köp iş edildi. Soňky 2 ýylda onça iş edilen däl bolmagam ahmal. Äpäje men öz pikirim, потому что 2 ýyl men ozal Nät Nazarowym gowja ýaryp berdi trendler ýöne, on ýalyk bir çasta bir zat çykan ok. Indi ikinciden köne mektep aýdymy klibi gater üstüne işlenilen klip aýdym. Däli yetmese-de men pikirimçe dastatçna urovynda çykan aýdym. Rapli diliň döremegine de sebäp bolýar. Rapli dil görmedik bolsaňyz görmege maslahat berýän. Rapli dil gowja çykan şow, şu wagtda türkmen rapperlarynyň, ýaş rapperlaryny ýüze çykarmak üçin, tam halka hödürlemek üçin, talantlaryny ýüze çykarmak üçin edilýän gowy işleň biri. Вот, уровенна gowy edýärler oglanlar, malades, tüýsürekde begenýän, şo Türkmenistanda da şunday ýalyk şowlar edilýän, kontent edilýän, sebäbi cringe content gaty etken adamlar şonu hawd edýär, şonu uptrybляd edýärler, olam men kämir göwnüme ýarap baranok. Oglanlar malades begenýän, şo şonu ýalyk urovenda edip bilýärler. Edýärler. Rapli dil ol uje aýratyn gurrun, может быть, soň wagtyň geçmegi bilen может быть rapli dil üçin aýratyn bir video düşüren. Hemme zat aktiwistda bagly, eger size gyzyk gylyp bolsa, men o rapli dil hakda da öz pikirlerimi aýdyp berip biljek. Meni gynanýan bir zat bar. Olam köne mektep klibi çykandan soň, где-то 5 gün, bir hepdeden soň Aýdaý özüň Hakykat diýip klibini çykarýar. Şu wagt şo klip где 900.000 prosmotr alýar, a köne mektep bolsa 260.000 prosmotr. Näme üçin gynanýar? Aýdaý özüň klibi, gowy klip sözüm ýok, gowja düşürilen,
sözlerini de normalca men kämer aýdaýadyňa diňlämek. Ýöne wopşym diňläp gördüm normalca. Gynanýan zat nämede? Gynanýan zat könemekden urwini birazjyk beýikde. Ýöne priýetem köp adamlar şonu görmediğine gynanýan. Aýdaýadyň klibine köp adam görýär, könemekden kini ondan az adam görýär. Bu şol gynanýar. Plusam o taýda näçe gigantlar bar, näçe bay sözler bar, который действительно oturup pikirlendirýän, da diýen sözler bar. Men nädip özüme düşünürýän, näme üçin aýdaýadyň şonça prosmotrally, könemekde klip onça prosmotr alyp bilmedi. Потому что aýdaýadyň trendde, hype'de düşünükli. Rapli dilden soňam özgör çykdy. Özgörüň birinji sany çykdy. Onam görmegi maslahat berýän. O taýda da edil şo rapli dil ýalak tam rapperler üçin konkurs, show. Paka birinji seriýasy görüň, özüňiz kommentariýada belläň menýäňizi, pikiriňizi ýazyň. Короче, olaram edýä, normalja edýä. Men begenýän, şo imенно şo könemekde klibi oýunmany bat berenligine begenýän. Malatsy, gutlaýan dizeden aýdýşýarlar, gutlaýan hemmäňizi. İlkine gutlayan nem? İlkine gutlayan şey diýsem birer gülýär. İlkine gutlayan. Şoşo klibi просто bomba sebäbi şoşo klibi искусственный интеллект bilen generire edilen klip. Короче, generire edilen oglan adyatma şonu. Просто красавчик. Ben begenýän şo türkmenliň arasynda şunja güçlü adamlaryň badygyny, şunja güçlü proýektler edýänliklerini. Şo klibi aňsat däl, olar ýaly klip çykarmak gaty bir aňsat däl. Искусственный интеллектde tam şu an näle güçlü bolaýan da ChatGPT'ler, tam Kaspersky'ler, eýlekler, beýlekler näle güçlü bolaýan ýagdaýynda da sen tam löhküje birda ýazyp öz isleýän wideoňy ýa bolma suratyny surat alyp bolar bolýan, öz isleýän wideoňy çykaryp bilmeýän video generire etmek hasam kyn iş. Sembolum olar ýaly video generire etmek bir ullukan bir iş. Gutlayan, malades, gowy edipsiňiz, gowy düşürilen, gowy edilen, gowy işlenen iş. O aýdymyň özüm gowy, gowja tam hitowy aýdym. O çoň üçin reska hit boldy, onu düşünürýär. Şoşo klibini Zuxit Music, ýani şoşo aýdymyň beatini ýazan oglan şoşo klip çykandan soň konfliktde başlaýar. Tam Rap News diýip Instagramda bir publik bar, şol Reels edýärdanym, ýani Zux'un Urodan galasowyny Reels edýärdanym öz Reels'ini paýlaşýar. Короче, Zux o taýda şey diýär. Men anab edip ýasaýan, beat ýasaýan adamlar bilen paýlaşaýan, ne bolýar, Muhut beýlen satamagam bilýärmi? Diňe meni atmezdi diýen bilýärmi? Şonu etmejek bolsalar näme alýan, beat näme gerek? Olam näme pretensiýa tipa şo klibiň soňunda tam klip eden plani, tam aranjirovka Karvilla, gatnaşan tam rapper Däli, Speeder şonu ýaly zatda tam beati Zux Music diýip bellemediňiz diýip näme? Короче, konfliktde başlaýar. Onuň munam Däli görýärdanym öz istoriýasyna paýlaşýar. O taýda da Däliň gowurýan bir hashtag bar, tipa ýaşlara ýol ber diýip. Şol ýaşlara ýol ber diýip ýazýardanym öz istoriýasyna paýlaşýar. Zux ýani saýkyň paýlaşan istoriýasyny özüne screen edýärdanym özüne paýlaşýar, tipa оправдаться edýär diýip. Saýk alýardanym ýani klipde opisiýasyna ýetgedýär tam beati ýazan gadr bilmez diýip şoňa ýetgedýär. Yine burada ölçüyor kolla. Ne şu ikisi işte. Ne ölçecek ara? Akümülatör var mı senin? Son sayık däli klibin apsaliýatyna beat'yadan gadyr bilmez diýip ýetgedýär. Men screen etmedim prooflaryny sebäbi pikir etmedim, şo bu temada men bir video düşürerim zat diýip. Prosta şowa oturup aýdaway video düşüreýin aýdydım. Ondan soň men biraz işrak bolýan, işlem bilen başaga bolýan, men daha şu konflikti izarlamak hiç gerek. Soň bir kundan soň Sayk alýardanym klibi udaýdy diýär öz kanalyna. Soňra Speeder öz kanalyna ýükleýär. Şo taýda şu wagt klibi görüp bilersiňiz. Şondan soň Sayk däli
istoriýa goýýar, hemme zat öz yerlerine bardy diýip şo maýynda goýýar. Men özüme näde düşündirýän bu wakany? Saýkyň aýtmagyna görä hemme zady eden tam espiter, hemme tam çykdyjynam eden espiter, hemme iş alyp baranam espiter. Saýk prosta tam rewna ýa-da mokroya şo taýda neme diýerler. Soňra saýk öz kanalyna ýükleýär, soňra может быть özüni günäkar hasap edendir, может быть tam bilemok. Näme bolup geçenini ýöne şo öz kanalyna da ýa-da espiterin ýükleýärler. Ondan soň konflikt Zux Music bilen Saýkyň arasynda konflikt wapşe öllü. Ýene bir bellek geçmeli zat Zux Music ýok ýerden şol titrde men adym bellemedi zat diýip konfliktde başlady. Emma şo klipde Zux Music'i искусственный интеллектň üstünden generir edip gidete 3 sekund ýalyk şo klipde görkezipdiler. Zux on the beat, we need paranoid. Men pikirimçe 3 sekund şol klipde seni görkezmekleri, senin titrde adam bellemekden has agyr gelýärmi diýen. Şeýle tereze goýanda sen 3 sekund klipde boljakmy, ilije titrde adam bellenjekmi diýende men pikirimçe 3 sekund klipde bolanyň sana has uznawaýmyş getirermi diýip pikir edýän. Ýöne ol Zux'un apaja öz pikiri, şoň üçin men ona masujda edemok. Может быть Zux üçin şol diýen zatlary dogrudur. Вот. В общем, konflikt yapıldı. Dälde da gaýdyp geleli. Saýk şoşa klipde insanlar şol gören bolsaňyz espiter bilen Saýk şol muzeýde iki bolup ortada duran bir suraty seredýärler. Olam Saýkyň täze albomynyň previewsy, Iblis albomy. Ol Iblis albomym çykarmaga Saýk donat çöpläp başlady. O taýda da tam haýyr sahabat üçin diýdi, gidete bir 10.000 ýalyk çöpläsim gelýär diýip ýazdy. Tipa oklan şunýa-şunýalyk gidete dekabrň 20-sine çenli 15.000 goloy jemlediler. Mene bärde Rossiýada bolamsa özüm oklap bilmedim. Sebäbi Rossiýa köp ýerde sanksiýada, men hiçlik kartdan zatdan donat edip bilemok. Даже özüm bir zatlar pakopkada nisebem kartdan töläp bolanok, Apple Pay işlänik. В общем, o zatlar kämir gyzyklylar po situasiýa. Вот, oklan adamlara köp sag bolsun aýdýan, sebäbi begendim şo şonça jemläp bilýär. Hemme pul Saýkyň aýdýalyk haýyr sahabada gidýär, tam kösenýän adamlara, simýalara, şolara berilýär. Iblis albomunu prezentowat edenne onun podcastda da bellek geçtiler. Tipa şunýa adamlar tam näme üçin iblis tam bol şeytana goloy zat, näme üçin onýalyk at goýupdyr zat eýle beýle. Iblis albomy şu wagt çykdy. Köpüňiz dinlänsiňiz, köpüňiz düşünensiňiz näme hakda gidýär, näme zatlar bolup geçýär. Iblis albomuna men obzor edesim geldi. Ýöne uje Tamarap News Public uje obzor edipdir. YouTube'da görüp bilersiňiz. Paka özüme görmedim dogrymy aýtsam. Ýöne bir kerin kesip goýupdyrlar Instagramyny. Şo taýda gördüm. Ýene bir zatlar goşup bolar. Ýöne menim äpet biriniň çöregini kesesim gelenok. Wa şoň üçin edil obzor asnymad etjekkel. Ýöne aýdymlar gaty moşun çykan. 10 san aýdym, 6 sanyk titr. Ol titrlaram gaty güýçlü titrlar. Özüňiz dinläp netije çykaransyňyz diýip umyt edýän. Sözler prosta uryvin olar ýalyk iş etmek. Oja adamyň arkasynda gaty bir ullakan optuň badygyny aýdýar. Saýka äpet respekt aýdasym gelýär. Sebäbi Saýk türkmen rapyna gaty uly iş etdi. Kim näme diýse-de Saýkyň eden işi oja aýratyn bir ýol, aýratyn bir sungat, köp zady getirenem, köp zady edenem Saýk. Saýk ýadyňyza salyň tekrarlar uly, çıraçy, şuýa bellek geçesim gelýär. Çıraçy sözüni Saýk döretdi, düşünýärmi? Çıraç sözü wapşe ulanýan zat dälli. Çyralo, lampa, zat şonýa, maşina çıraç şonýa, zat gözüňe gelýär adamlar. Emma Saýkyň aýdymyndan soň çıra sözü wapşe bir başga manyny alyp gitdi. Düşünýärmi? Onuň 10 ýalyk bir talantly adamlar
gaty bir ret gabat gelýär. Men gaçar ödbegenýän şo men şol adam bilen bir döwürde ýaşap, şuň edýän işlerinden lezzet alyp bilýändigime imine diňläp, ýüregim gysan wagty ýa bolmasa maňa men depressiýada wagtym, gaýgyly wagtym men saýky köp diňleýän. Ýöne äpäje men özüme diýip biljekler, men rapda razbirasiýa edýän, men rap şeýle bir söýýän, eýle beýle diýip biljekler. Ýöne men diňleýän aýdymlaryň 90% rap. Paýatym prosto men özüme näme aýdasym geldi şu wideoň üstü bilen. Göwnüňize ýaran bolsa paýlaşyň, like goýun, kommentariýada ýazyň. Esasy adam YouTube kanalyma podpiska ediň. Sebäbi menim edýän işlem bir zada ertýänini görmek üçin, birazjyk rezultat badygyny bilmek üçin maňa gaty bir gowy otklik bolar, feedback bolar. Şoň üçin aktiwnyslygyna garaşýan. Meni görýäniň üçin hemmäňize sag bolsun aýdasym gelýär. Ýetip gelen 2025-nji ýylyňyz gutly bolsun. 2025-nji ýyl bilemok, tipa tam öňüm diýýärdiler, ay 2 ýyl, 5 ýyl, 2 ýyl gowy ýyl üstünlük gazanyp bolýar, eýle beýle. 2025-nji ýyla ullukan arzulanma, ullukan ýetjek sellanma, goýan sellam, ýetesim gelýär şolary etmek üçin üstünde işlejek. Şu wagt şu wideony görüp, paýlaşyp, like goýup, kommentariýada ýazýaňyz üçin köp sag bolsun aýdasym gelýär. Hemmäňiziň täze ýylyňyz gutly bolsun, düşümli ýyl bolsun, bagtly ýyllaryň biri bolsun. Hemmäňize sag bolun.